Yüreğim şu günler. Görüyorsun bekvit öz sağlan ya. Bezzuk koyar. Bezzuk mekmudi ama. Ken yıllanlar var ha. Telefonunu zuvukta koyup korumak bilen. Ne ettin? Bezzuktur ya mıdama. Sebebini aydın mı? Men mıdama 7-24 pikire dikkat ediyorum. Atken pikirleniyorum ve şu telefonun sesi pikirimi bozmasın diye anlatacağım. Ağır mı? Bar var. Sana şunun bilen bar olayım men. Sebebi kan adam ağırma diye ha. Yani sen ağırma değilsin başka. Kan adamı diyeyim yok peki men şunu özüne de arada ettim biliyor musun? Kâvir sünnet işgärlerinin hatta sünnet işgär değilim olsa kâvir dostlarımızın tesviri var ha. Kıtı vacip men için. Kâvirda etyanı qaraşyan. Şolardan sanlıca olur. Şolun bir seninle yalan yok şunun için minnettar sana. Minnettar namına. Şu öňden işleten bolan okdum. Wagtyň gymmatlygını bilýän. Hawa. Näme üçin epetli wagtyny boş geçirdi. Şular ýalyp öňetmen şu wagt edýär. Kan adam şey diye. Näme üçin niye köp bat görünmedin diye. Ya da biz görmedik mi deyip sonra verýärler. Seret. Arkayın sesim titretmen şunu aydıp bilýän edir şu wagt. At var at. At şey ýokary bökçek bolany biraz ýyda ýörýär da. Badallymy etýänler. Hemem taýyn bir şekilde geldim sen garşyňa. Şu wagt meni taýyn hemme sonra o da inşallah. Futbolistlan teýali top oýup ýyda ýörüp depçek boldum da. Umuman futbolla udarını degdi baga. Näme? Varata girdik derwada. Belki. Intek kan etmellat ba. Aslında var men artaraýyn diýdim. Näme şu jan köýürlüňe tet muştoklaňa şumy sen spasiban elçarmışlaryna diýjek boldum. Arada pauza goýup şu wagt işler. Şu taýlarda. Yok, o wagt bolmaly, lallol. O wagt men bir hili taýinlälimi beki, çyndanam. Bir hilik ämsämdimi ötýän men. Bir zat gözleýän, näme gözleýän bilemok. Näme gözleýän bilmeseňim hiç tapmaýan gynanma diýilýär. Ana inni ýöne bilýän men. Men kan tanışdym diýe bir hilten ütkäpsin diýerler. Men özümde duýýan, indi men bilýän näme gözleýänmi? Indi men bilýän kim bilen dost bolmaly? Indi men bilýän dinleýiji bilen nähil bolmaly? Olaň näme isleýänem has gowy duýýan. 40 ýaşma kan rat getirdi. 40'tan soň 40 diýilýän manysyny düşünýär. Indi 40 sözüni her kim bir hil düşünýän mümkin. Yo şoň sebäbi bar. Bilmedim 40 get ýarlyp has bolýar. Han öz nimäň aýdan näme üçin 40 imini 40? Şu 40'ly mesele var ha, çuň tema. Yani çöp bilmedim men. Hatta aman hümma diýdim arada, gyzyklansa ne diýdim o da agam seret diýe şeýle gatken zat ýazylypdyr. Ken maglumat var. 40 barda, 40 garakçy, 40 gece günü toy, 40 kamçurupdyrlar. Ol bu 40 keniz var ha. Intek çöp düşünmedim ben tek. Bir sıra bağ yani 40'ta. Ben 40'ı sen düşündün. Seňem näme etmejek lazım bar eken? Yok, ol mümkin näle hemme näme bilimiň çäge ýok. Aýetmän soň bilemok, üns bermedim. Hey gördüm şular ýarak gepleşik. Hey öňdüşük gördümmi? Operatoram alyp barjam, çyraçam hemme ratçy. Birinji gedek gere? Doklaçar sen, Doklaçar. Hey 40'y düşündireyim. Aha. Adamın ömrü, adamın aklı var. İslenlikde adına bir pik diyen bir adı var biliyor musun? Şu adamın aklı 40'a çenli pika yetiyor diye. 40'tan son yara yukarı gidiyor ya da aşağı gidiyor diye. Şunun için 40. Eşittim şu an neyine eşittim. Şul. Yani bu niye fire? Akıl bilen bağlanışlı 40. Indi 40'da
40'ta sen öň näme iş, näme akıl alan bolsaň 40'tan soň indi durdu da sen ýanky motoruň durdu. 40'tan soň dogry ýolda bolsaň akıllı bolup gidýän. Ýok, näme bolsun aşağı. 40'ana şu. Kime 40? Kime ne? Akıllı halallar, akma haram diýer. Ben arda sana aýtdym. Şu wagt nähil duýan özüm bilýän. Hudaýyň boýny ýaldy ýan özüme. Men wara, men adym Murat. Murat geldi pasportda ha. Meni imkan wagtly diýanlar näme ekeni? Adamlar muradyna ýetirmeli men. Şoň üçin men şol atda kılıpdyr. Hemme zat ýöne ýere ol wara, ol wezipe, ol meni wagtly diýär. Wagtly diýär hakykatdan. Misal üçin bir täze aýdym şeňe ýa Edijan görüň etdi ýa. Edi duşurya, men şonu muradyna ýetirmeli. Ýokma. O taýda wara. O taýda diňe şol işe girişäýmeli. Onuň woýunlar çykýar, kömek etjek adamlar ken. Ýa senem menim näme deýin diňe. Ana, men diňe sebäp bolsam bolýar. Ken şu wagtlaryň haýyr sowap aýdylanok da aslında aýdylmalar diýil ýa bolan ýöne. Häzir men sana bir eden haýyrly bir işimi aýtsam, sen oňa dogry düşünýän. Sebäbi sen men tanaýan. Şonu aýtmak bilen seniň gözüň öňünde özüme beýgelçek bolmak mätäçligimiň ýoklugyny sen bilýän. Şoň üçin aýdylmaly käbir haýyrly işler diýip pikir edýän. Adam eden gowy işleri bilen öňünmäge doly hakly diýdi aýna wagt bir gepleşikde. Alalaşan. Ýöne ol wara nähil bolmaly. Hiç tat etmän öňýän adamlar amma ya bir iş edip on garşyna şol kömek eden adamyndan 10 esse garşylyk alyp soňam şu has garşylyksız iş eden ýaly adamlar bar. Görýän, bilýän hemmesini. Ýagşylyk beýle bolmaly. Ýagşylyk hiç kimden hiç sada garaşylman edilmeli. Soňky döwür goýup başladym motiwiýer işi videolar atlar. Birine beki diýdi diýip seni aýdypdyň onuň asaby bolmaly. Şoň üçin men sana diýän. Hawa, inni sere şonu öň etmek pikirinde ýokdy. Men sana kän aýdýadym, sen ne şunu ýalaýdym, ýalaýdyp men adamlar klasik moda diýär. Gurle odan implan etdi. Men ne pikir wady. Men kän gyzyklandım. Kän gijeler şeýle hiç telefonum alman, hiç kim bilen SMS-me ýazyşman. Dangdan içinde belli bir teman tutýanlar gidýän näçe gije. Özledim bilen. Hawa, mysal üçin gorkular has aýratýan bir tema ekeni. Gidýän ýa-da güýç nämede, güýç barada aýratýan tema. Gaty oň soňla ýetmeýär ýok. Ýöne killem agyr gidýär bek, inanmarsın. Gaty gyzykly. Mysal üçin gorkular barada belki bilýänsiň aýtyp beri. Gorkular iki topara bölünýän ekeni. Gerekli ve gereksiz korkular. Gerekli korkular, bilýän nähil gerekli korku ekeni. Suda yüzüp bilmeýän bolsaň, suwa girseň gark bolaýmaýyn diýen korku gerekli biz üçin. Ýoldan geçende maşin kakaýmasyn diýen korku gerekli. Şonu ýaly biz üçin gerekli korkular bar. Garankydan korkmam, o da gerekli. Sebäbi garankyda aýlanyp bolsaň ýylan çykyp bilýär, ol pergil ýagda. Şo korku gerekli. Gereksiz korku nämedir diýip pikir edýän. Ýekejetini aýtjak, alalaşýan adam. Hani? Ýalňyz galmak korkusy gereksiz korku eken. Düşündireýin. Adamlar bara ýalňyz galmakdan şeýle bir gorkýarlar, ha, gitmesin, o gitmesin, bu gitmesin diýip. Dogry. Hemme men şu wagt nähili pikir edýär. Hemme töwrümdäki adamlar gidäýsin. Hemmesi gitsin isleseler. Ölüm o da oradan. Ölüm de o. Canımız sağ. Yine de ben var şu geçen 40 yılın devamında näme gördüm. Kän adam madı daşında. Gat känli sen bilýän ha. Birdenem hemmesi gittiler. Sen ýaly 2 tane galdy. Sen gitmeýän hiç wagt bilýän onu. Soň yine de bir hili semrap zat etdim de hol. Soň yine geldiler.
soň yine gittiler, yine geldiler. Inni olon kom. Diyecek bolýany meni bir zat instinkt bolaýmasyn olon kom bir hilçek. Ýa-ni gerek korku gerek gal bolup diýenler. Sen şuma tem kän adam da deňende Allah can görkezmesin. Onu neme diýdigim däl. Gynant diýen. Eger sen şuma hemme işinden bankrot bolup şereketsiz alsaň näçe adam alar etkiledýän töwerňde. Ýöne senkiler we palan bilýän. Şoňa meňdeş bolamda gittiler. Edil o däl. Şoňa meňdeş bolamda gittiler. Indi şo ýagdaý almaýan. Ol adamlar suçnustunda ama onuň şo ýagdaý seni gynandyrýarmy? Inni näil kabul edýän men öz ýagdaýymda. Diýmek şol adamlar şu wagtaňa gerek geldi. Men seni bir psikolog bilen tanıştırjak. Belki hemmesini tanamak Türkmenistanlar psikologlu. Yani bir gelnece var. Şeýle bir arasda Türkmençeni gürleýär. Şon sen hukman görmeli. Şonuň hemme videolaryny görüp çykdym. TikTokda da var. Ady Nawat doktor. Özüne dem aýdasym gelýär. Hatda aýratyn nime desem gelýär. Post. Hawa. Şonu tanamaly. Barasy. Hawa. Şon kän zat diýär. Şol şey diýär mysal üçin. Öýkü var ha. Öýkü nemekeni emosiýa da o da. Öýkü aslında tebigatda ýok eken. Birin tebigatymyzda öýkü diýilýän zat ýok eken. Mysal üçin biz bize ikilik etýär ýa-da gynandyrýar, şonu öýkülep berýär, şonu ýigren tutup arkamyzda götürüp berýär. Kän ýyl gowarýardyk da sebäbi. Beýtmez diýärdik bolyn, çeýtýär bolyn. Görün yerimizde gahar edip berýär. Gowarýanlygymyz üçin, gowaranlygymyz üçin, dogrymy? Ana. Şojaga diýerim. Hawa. Inni mysal üçin tebigatda ýok diýdim-mi? Öýkü. Ýolbars keýi gowalap barýar. Tutup bilen oku, öýkülen ok bilen. Özünden barýar. Ýok, ders çykarýar ol. Inni kerek taktikam baş getmeli. Men çalt hareket etdim. Bundan nime sapak çıkarýar. Öýkülen ok keýikden. Keýigem 40-50 sany ýa-da 30-40 sany keýikleriň içinden näme üçin iminen meni gowlap iýjek boldy diýip ýolbarsdan öýkülen ok. Olum ders çykarýar. Meni kerek has huşgar bolaýyn diýär. Öýkülep gördüm da kän tanışdymdan. Ona bir gün aýtdy, näme üçin öýkülemeli? Dostlarymyň hemmesine köpsüne SMS yazdım. Salam gowum ýagdaýlaryň dost. Olam beýbä, sen şonça SMS-e jogap bermedin, jaňymam almadın, soňra meni blok etdiň, innem SMS ýazýan gün o tarapdan dogor diýdiler. Men aýtdym, ýok. Diňe diýjek zadymma. Men seni ýigrenýän däldirin edim. Olam aýtdy, men seni wapşe ýigrenemokdym, men sana düşündirip bilmedim, agam ýa dostum. Ýok, men bediýdim, sana gelýene dostlaş oly, pikir alşal diýdigim däl. Prosto şunu bilmek isleýän diýdim. Sen nähilikke şu adam meni gaty rahatlandyrdyň diýär. Sen meni göreňok belki diýär. Kän ýyl boldy. Ýöne seni görmezlik mümkin däl emmerdi. Sen wa her ýere görem dedi içimden. Şu men nähili wepaly boly men gynandyrdym diýip puşmanlyk bady içimde. Köp sag bol men gaty beýendirdiň diýdi. We ýoluma dowam etdim, ondan soň men olar habarlaşamak. Inni var men şeýle bir ýeňledim o. Ayırdım, şu yükü götürüp beren efendim. Çok mannalı. Gözüm ben şey diýen, ýankyýalak. Ownukda ol. Mysal üçin görýän sen ýa şoför eşitden döni priýatny bolýar. O galan ok, menne de galan ok mysal üçin. Men oňa şey diýen öz ýandym. Dire goýmadyk sözüm ýykylandan ýa şunu gynanýan diýen. Men o sözü dire goýmadym da. Şunu kabul etmeli. Hemme dostluklar limitlidir durmuşda. Şunu ýa aýtdym. Hawa, limiti bar. Belli bir ýerden soň hukman käbirler bilen söwüşip, öýkülüşip aýryşýar, käbirler bilen prosto durmuş aýryp goýar ýa, özünden düşünüp bilenler. Has, näme üçin has? Ha bir şifrovka. Hawa. Mysal üçin has gowy diýdimi? Men şeýdi kabul etdim. Ýok, has da neme bar? Mysal üçin
men has işten aýtmaly aýdymlary. Ha. Has gowy stil görkezmeli. Has gowy saat çalınmaly gepleşikde. Hemme has birinci sanyna gaty neme dip bilmedik. Sponsorum yok, hiç adam yok. Yeködüm, etdim. Ben sana öňüme Ondan işte yok. aýtdym, telefonu da aýtdym. Yok, bir size tavsırmak için ya da başka bir studiya tavsırmak için ilk men edip görkezmeli. O şeyle bolmaly. Ve menin sunwatda bolan hormatymy men şeydip kesip ganadyp görkezmeli ilki. Şonda da inanmaly köp adam awly. Ya men şunu bile desmeli. Yo, sen nokat koydun ha. İşinde nokadın koydun ha. Ay intekdel. Andan? Şu gaharım öyle sana. Ya eder. İkinci sany has gowy. Ferit birdaýdy. Şu an sen özüňe bir hili göňüň ýetmeýän ýaly hereket edýän. Ya, dün bana bir dostum näme diýdi. Sen men beýle tefsir hiç eşitmedim. Toýuň soňuna seni gülüp öldüm. Men gat ýakyndan da izleýän bir dostum bar. O da orak kän görüşümde bolym. Sana bir zat aýtjak dedi. Öz gowluňy özüň görüp bilmeýänligiň için içiň ýanýa gerek diýe. O şo diýänme. Ya men öňçe var ha teret men aýdym. Men operator klip düşürýän, toý düşürýän, opşum operator da şu wagt bärip geçen bolar, ýüzümi tanıtmak üçin. Islenlik klipçem operatorum şeýle. Indi sungat döre diýenler, rejissörler mysal üçin düşürüp oturan zat tomoşaçy bolup görübilýär. Sen şu özüňi daşyňdan görübilýän. Inni görýän şu wagt öňgöremokdum. Öňe görmeli duruýdy pikir edim o. Yok, aýtýana kellem. Başkalar bilen. Nemedi? Bir kelek. Men hatta var bir jaňa demde sen telefonumy alsaňyzam beýen durdum. Bir aýdymçy jaňa demde alsa bir alaýdy plan. Şo derejä düşdüm men. Men depressiýamy bilemo, özümi ýitirdim polny. Inni bilýän ýa-ni. Hatta var magzynyň içinde söwda edip berkam bir ma bir da aýdymçy bir hil feretse ya suraty düşse. Men şun men bilen diýip unudan wagtlanma. Bu ara sen çerez çur pespäliginden bolýar. Bilmedim. Çinnin aşy pespäl bolanlygyňdan şeýle zat emele. Ya şu adam men pespäl ýöne indi men başgaça. Çinnin aşy. Bilen depä çykjak bolup batly baryp çıkyp bagyň taklap aşağı düşýär. Depä çykmak şolum. Maksat. Sen Çinnin aşy fadalyk. Ya inni aýdýana men ne diýär özüňe? Etme de. Yok, fadalyk. Däl ol aýdýana. Bir ýerde şey diýdiň de, ýadyma şu toýda diýär, bir diýär. SMS ýa-da suroşna jaňa daýda näme diýdi o menem aljyrap daşyna çykyp jaň etdim o. Toýuň diski çykdymy diýdi. Ya. Käwa çeýle bolýar. Onu milyonerler üçin beýleklerden alasym gelen ok. Şo bir period bolmalydyr da adamyň durmuşynda. Kelle gelip depressiýa, kararsızlyk. Şu adyny men nähil bolum bilýär. Mysal üçin magazyna girýän ýa bir kommersiýa girýän ýa bazar ýa da market. Men inni pozitif bolmaly. Hemme adam beýendirmeli, ýylgyrmaly, salamlaşmaly. Onam ýasama däl etmeli. Öňüm şeýlediň aýdym. Edil beýle däl. Onda sen özüňi daşyňdan tyýna bilem o. Inni tyýlaýan bilýär. Şondan şeýle. Gowa. Ýok, ol käwa. Özüňe de ýany diýerler. Ýene bir gowtýam aýdyp bereýin, islesen goý, islemesen goýma. Men aslında şu nimeni aýratyn video goýjakdym. Gaty gyzykly. Empatiýa diýip näme aýdylýar? Empatiýany bilem. Simpatiýa. Empatiýa diýmek bilen okmy. Menem bilen okdum. Akylly sıramaýyn, şo taýdan öwrün. Sen bilen ok, men käbir adam bilýän. Yo, oň nemesini bilýän. Praktikada bilýän de teoriýada nemesini bilýän. Yo, käbir adam şey diýär. Evet, bir yerden ýat tutanladyny. Sen şonu bilýänmi? Diýen, senin bilen ok diýär. Öýden düýnü öwrenip duralım. Şonu bilen ok diýip sen şey maksat senden üstün görünmek gowduýy däl bolýar. Diýjek bolýan, mek şo däldir diýjek bolýan. Hemme adam okap öwrenip aýdylýar. Empatiýa näme eken bilýän?
bir derdini düşündürýär sana. Men şuma depressiyada, bankrot oldum, eyle beyle. Ondan senem kıynanmay dost. Allah kömek etsin deyip geçip gidiýän ha. Ol elbetde gowy. Empatiya diýmek başga zat. Empatiya diýmek şoň ýanyna oturup şu derdi bile çekişmek bolýar. Empatiya şol. Ve empatiya görkezýän adam gaty az. Ve men ýanyma gelýän adamlara köpsüne empatiya görkezmeli yetişdigimden. Teoramdaki olanlar bilýändirler dostum jigilem. Mysal üçin has anyk bolar ýaly düşündireýin. Tokoyň içinde bir çukur var. Bir piljaga şo çukurun içine gaçýar. Ondan çıkıp bilen okul. Pilav. Kiçem bolsa agramy var. Bir towşan çıkıp gelýär, pilavga kömek edýär. Towşan dost gaýrat etdi. Towşan wagt sen näde? Wagt sen niye agramyňam buly? Sen näde çıksan kan? Wagt pil dost gatygynyndym diýär. Gatadyram akşam düşýär. Sen näde çık men ýöne sana näme kömek edip bilerin diýär. Men ha edip biljek kömegim şu käşir beräýmesen diýip käşirdiň ýa. Bu geçip gidiyor. Towşanyňky ýalňyşmy ýalňyş däl. Onkom dogry. Edip bilýän zat etdi. Ondan indi çukurun içinde pil ve käşir. Käşir pilin gatyp gowarýan nemesem däl. Indi käşir hiç ýer kömek eden hoňa, näme kömek eden? Çıkmak üçin. Soň bir kürrejik gelýär. Kürrejik gelýär bolan indi pilaýda gaýrat etdi, geçip gidäýme, kömek etdi. Häzir sen geçip gitsen akşam bolýar, ejindaňa men tapjak biýugumana belli däl. Akşam düşämen gaty gorkýan, kömek et gitmedi ýa, geçip gitmedi ýa bolan. Kürrejik oňa odan sözler aýdan ok. Häzir garaş diýärdi, bökýär ýanyna. Indi diýär, seret diýär. Häzir akşam düşýär. Indi bu dert ikimizinki diýär. Seret menim kıyın çıkmak diýär. Indi iň bärkisi ikimiz bile diýär, gorkma diýär. Empatiya diýmek, şo diýmek. Ve men şonu edesim gelýär. Den çekmek bolýar. Aty kän adam etmeýär ony. Diýjek bolýan empatiya insermeli. Eger bir oğlan bana arada şey dedi. Aytdırmayın adyny öz bilýändir. Komment ýazdy. Kan agam liçkan göräý. Men liçka ýetişip bilemoksan kuwar. Bir wagt tıptırmadan okuýarmyn bolan. Mümkin näl ýetişmek. Ondan menim göreýin näme ýazyp kabul olanjak diýdim. Liçka giyip teretsem şeýle jawap ýazdyr. Agam sen diýeniň motivasiýa videolaryny görüp ýüregim teselli tapýar, köprak goýar agam. Bir kil siz bilen günne görüşüp duran ýaly bolýan. Ha. Ýene de bir da haýyş dediň agam. Eger Aşgabatda gelseňiz bir jegede sizi göräýin diýipdir. Ha, ejeti ýarany, gyjagaly ba, gelini ba. Ondan bir dert bar onuň içinde. Bir depressiýa ba belki ýa-da travma ba. Menem ona ertir mara gelip bilen bildim. O da pawa yana biraz iten diňe taksamyn maňa jaňat diýdim. O da taksamyny jaňat etdi. Menem boş diýdim. Aslında işim kän. Hem işimi aýyrdım. Men ona umyt berdim, gije ýatman kam. Sen ertir maňa jaňat we mara gel diýdim. Ertes turdum bolan. Ýatmandyr ol, uzak gije, soň aýdyp berýär. O gaty seret iň içki duýusyny maňa aýdasy gelýär ol. Indi erti turup men şoňa ýok jigim sen mara gelme men Aşgabatda baramda görüşýär diýsem travma geçirýär elbetde bolýar. Oň duýgusy bilen näil gymmatly men üçin. Gel diýdim. Hem işimem aýyrdım. Gittim şu günki saçımı daratdım, murada göz oldum. Eşigimi giydim, garaşdym. Maşinymam ýugdurdum hatta. Geldi şok bir kelek ýüzümden neme bit bolýar da. Afisant dolu işleýänligi bir ýerde. Kafeye gittik, oturduk. Çörek yedik. Yandaky kömekçi jigimem çağırdım. Ondan çörek yedik. Ondan soň öýe produkt almalıydım.
Yoksa düğün produkt alınıptı ya. Mağazine vardık. Mağazinden öyle produkt alıp, men maksadım şoň gyjagadyna sowgat almak. Sowgat alyp gyjagady 1 ýaşynda. Ondan soň oýunjak mağazinden bu zatlar aýtmak bir hilegem bolmam mümkin. Ýöne diýjek bolýanlardan başga. Oyuncacıgallık, on ettik, mun ettik, son çalıştık gidip, olmayan TikTok'u idarlap otira. Şoň ondan neme diýär, men bir ýere gidýän ýamda golançykdan sonra bu näme adam diýär, şunu tek garaşyn tek diýär. Men bildi, men tanýar. Ondan çalıştık, soňra ol telefonyny suraty düşesi gelip utanyp otira. Gaty sada oglan eken ol. Indi maşynyň içinde men şol oglan jigim. Telefonyň kamerasyny açdydım, men halen diýeni açda video aldydım. Video alyp otyr. Bizim şäherin içinden aýlanyp, soň gyzymdan gyýgyryp, şunun bilen 5-6 tane aýdym aýtyp berdim. Video aldy, telefonum paňet dol gitdi. Öýnäklere salam uratdym. Ondan soň gutardyk. Öýe gelýär, Emir bilen Marsy, Elif'i çykarýan olarla suraty düşürýär, video alýar. Ondan soň bir taksist dostuma jaňatdym, taksiň ýerine 2 bolup oturýarly et. Baryançada gerşini massaj et. Diýen o da gülýär. Garaş edip bakdy bir şekilde uratdyk. Ilk maşyna menende maňa bir gowy sözler aýdasy geldi. Hiç tat diýme diýdim. Hiç tat diýme, men öwgüli söz meni bimal aýdýajym. Düşünýär, hiç tat diýmeseň men onuň minnetdarlygyny görüp dura düşünýär. Bolýar, ýöne gidenden soň ýeke SMS ýazdy. Men o wawaramda men dogonlamam, meni beýle garşylanak. Siz hiç tanımayan adamları şeyle karşıladınız. Siz nehil adam, Allah sizden razı olsun dedi. Şimdi var ha, şu tayda men misal üçün kömek etýän birine. Men kömege, ýagşylyga, gowluklara garaýşym şeyler. Olan gözünde men ona kömek edýän ýaly görnýär. Aslında men özüme kömek edýän. Öz ýüregimiň daşlaşmagyny halat edýän. Ve oğlanlarından beter men haf beğendim. Her yatlamda da beğenýän. Ve ondan soň men habarlaşamak oğlanlarla kavat SMS ýa wagtym boldugynça jogap berýän. Men ene şu edilen zatlar şoň on men internetde de goýmak. Şu wagt aýtdym elbetde. Ýöne onum näme üçin aýdýan. Şondan garşylyga bir da garşamak men oğlanlarla. Şeýle bolmaly. Şonda hakyky original bolýar. Ve men gaty bagtly şeýle işler has köp edesim bolýar. Lezzet alyp dinledim şu an. Gözümde edil kino ýaly bolup geçdi. Hatta bir senaryoda edip Gowda, gowluk. Eger şol oglan şu videony görýän bolsa kommentariýa gelsin ýazsyn. Diýerler ol. Çynmyşyň diýen ýa, alran ýa, goşanlady. Onu gürletsen kenler diýerler ol. Tawal jigin. Sana tawas maşgalaňa ýene öredik. Menden salam. Ferit sunmadım bana da 2 saat sonra. İkisinden bir sonra da verecek. Näme üçin duet yok, we näme üçin gyzyň adyny tutup aýdym. Şu sonra sana bermediler öýde hiç. Ken gyzyň adyny tutup aýdylar birinji bilen. Şu döwürler ken wagt, instan kuwatdy. Onuň serediýän daşarudyň aýdymlarynyň içinde bizde paçty hem aýdym gyzyň ady bolla. Şu döwür. Onun belki şu standartın içinde bolasın belmedi ötken. Onun hemen anık burlat. Ha o. Ya o vaxt ki ödüm kən yadıma düşürmek olin. Belki men şey dedim. Bir gün aydım aydarım. Bir gün gyzyň adyny aydarım. Onum öz gelinimin adyny aydarım dedim. Söýgülem däl ol. Söýgülemizin gelinimiz boljagyny bilemdi aga. Gelinin bolup nikah gylandan soň. Ve men bilbilen adyny aýtdym. Bir tane aýdym ba hatta ady geçýär. Duet şu duet gödüňme elenok. Şu adyny nähili period görýän öz durmuşumda da karyeramda. Meni özüm etmeli. Özümi ikrar ettirmeli. Sunatymyň bardygyny,
sunoty söýýänligimi çynym bilen kän ýerde aýdym-aýdymda şulam aýdym aýtjak diýip güllen ýerler kän boldy. We men oňa ynandym. Ýani inni men etişmekeret. Yaman özüňe pes baka berýän eken. Aýtýana, men oňa ynanyp ýaşadym kän wagt. Tanýadym aýdym aýtmany şolaň ýanyna. Da. Aýtýana indi özüm etmeli şoň üçin. Gepleşgem şoň üçin mihman çağırmadym häzirlikçe. Soňky sanlaryna mihman göreňmeli. Sen gepleşiň ady arma. Hawa. Alyp barjy ategelli bolmaly. Şoňa men sorak berjek diýdim. Endi özüme gardy da. Nesibe? Belki şeýle bolmaly bilemek. Bir arma diýe bar bolýas. Şo sözde näme görýän? Ya men aýdaýynmy? Aýda. Özüm aýdaýyn. Sen şo gepleşige çağırjak diýenden bäri pikirlenýär şonu. Arma diýär. O näme diýjek bilen? Sen maňa arma diýen üçin, men şoň üçin sen maňa kän arma diýýän taňa. Maňa başga täsir edýär. Sen diýişiň. Ya da Goçmuradyň diýişi, ya da başga dostum bolar. Sen aýdýan ya daýmagyn sen dogry ýolda diýär. Men bilýän sen gowy iş edýän, dogry ýolda diýän. Ya daýmagyn diýän. Dogry da edip oturýarsyň. Hawa. Indi men bar bolýamak bilen näme diýjek bolýan? Sen maňa şonu gelle ýatladyp dur diýär. Ýoksa o aýtdyma, ynandym. Gülenlerine diýdim ha, men insan onuň sen ýaly dostlar maňa ýatladyp durmaly. Ananyp durmaly. Tawa. Onun üçin bar bol. Bar bol. Sen tawa bolsun. Onu ýene de arma diýär sana. Minnettar. Sen bilen 200 ünlüläp durman gurlaşyp bolýar. Menim sen diňläpdiň. Bir hepde bolsa. Sağ ol. Dost diýär, sevgili diýär, ýürekdeş diýär, adam näme gözleýän eken bilýän. Biz biýleriniň biri diňlemegine mätäç. Men näme üçin gowarýan? Sen meni ýaltanman diňleýän şoň üçin. Ýani eger sen özüň diňlenmek isleýän wagtyň jaň et, men seni ýaltanman diňler. Sağ ol, minnettarman. Sağ ol. Gelene minnettar. Tost diýeli.